Şu gün Türkiye Respublikasynyň milli bayramçylyklaryň biri Atatürk'ü ýatlama, ýaşlar we sport bayramy giň ýerimde bellenýär. Bu möhüm bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine hem dawaraly çäreler uruldy. Türkiye Respublikasynyň Türkmenistanyňky ilçihanasy Aşgabat şäherindäki Bilelikdäki Türkmen Türk mektebine Atatürk'ü ýatlama, ýaşlar we sport bayramy münasibetli çäre urunady. Oňa Türkiye Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatlar naşary we dowlat ýarly ilçisi Togan Oral, ilçihananyň wekilleri, Türk işgörleri, Türkmen Türk mektebiniň muallimleri hem-de okuwçylary gatnaşdy. Türkmenistanyň we Türkiye Respublikasynyň döwlet senalary ýaňlady. Soňra Türkiýanyň ilçisi Togan Oral çykyş edip, bu bayramçylygyň üstümizdäki ýylda uly ähmiýeti eýedigini belläp, şu ýyl Türkiýe Respublikasynyň döredilini 100 ýyl dolýanyny we şonuň üçin bu bayramçylyk aýratyn ähmiýeti eýe bolanyny mälim etdi. Elçi Togan Oral her ýyl 19-njy maýda Atatürk'ü ýatlama, ýaşlar we sport bayramy Türkmen Türk mektebine giň ýerimde we uly şowgun bilen belläp geçýänliklerini mälim edip, geljekde onuň ýerimini giňeldip, bu bayramçylyga Türkmenistan beýleki mektepleriniň hem okuwçylaryň gatnaşmagyny gazanmak isleýänliklerini belledi. Mektep okuwçylarynyň gurnan bayramçylyk dabarasyna türkmen we türk dillerini goşgular okully. Mektebiniň gurnan dürli sport we medeni ýarşlaryna ýeňji bolan okuwçylary fel alamak dabarasy geçirildi. Şeýlede mektebiň howlusyna okuwçylaryň gurnamagyna folklor çykyşlary örkedildi. Mektep okuwçylary türk halkynyň käbir milli tanslaryny ýerine ýetirdiler. Bayramçylygyň bir urnuň sportu nazarda tutulup birnäçe sport çäreleri geçirildi. Oňa hem mektep okuwçylary hem-de dabara gatnaşçylar işçe gatnaşdylar. Haydi küsmeye gelmez.